Onlanjy jelese dersi hadisi Zadut Talibinden. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Kale Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el yedul ulya hayrun minel yedis sufla ew kema kale aleyhissalatu vesselam. Hadis şol öten agşamky hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek sözi ki el yedul ulya bala dest depedäki el Haýrun minel ýedis sufle, eteki elden gawy. Mana mefhumy şu bolup düşdi ki, berýän adam alýan adamdan gawy. We şoň üstüne men özüm zehnime şu form geldi ki, şol muratlary bir mydar açyklaýyn. Bermeklik, hop, Hudaý tarapdan maňa saňa bir borç wagty baryň bolsa. Emma nämäni bermeli? Nämem bermeli-dä, barym bolup bermesizlik näporym? Şoň üstüne gawy şu zatlar mysallary açyklamaklyk gerek. Ta ki biz bermeklikde-de zulum etmäýli we bermesizlikde-de öz hakymyzda zulum etmäýli. Allah tebarek we taala Rabbym Sure Bakara 195-nji aýatynda bermekligiň hakynda teşwik edipdir. Ve enfiku fi sebilillah ve enfiku fi sebilillahi ve la tulku bi eydikum ila tehluke ve ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin ve enfiku fi sebilillah Allahyň ýoluna harç ediň We la tulku bi eýdikum ilet tehluke öz eliňiz bilen özüňizi heläkete oklamaň, ýagny özüňizi heläk etmäň diýip aýtdygy. We ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin Gowulyk bilen harç ediň, Allah tebarek we taala niku karlary gowy görýär. Şu aýada Allah tebarek we taala harç etmeklige buýrupdyr. We enfiku fi sebilillah. Allaň ýoluna harç ediň. Yzyndan näme diýýär? We la tulku bi eýdikum ila tehluke. Ýagny öz eliňiz bilen özüňizi öldürmäň. Näme diýip aýtdygy? Harç ediň, özüňiz özüňizi heläk etmäň. Özüňiz özüňizi nabut etmäň. Özüňiz özüňizi betbagt etmäň diýip aýtdygy. Harç etmäň ýany şuny getiripdir. Ulamalar şuny açyklapdyrlar. Hezreti Huzeýfe razyýallahu anhu aýtýar, ki Allah tebarek we taala öz elliňiz bilen özüňizi heläkete oklamaň diýip aýtdygy näme diýdigi? Harç ediň, garyplykdan gorkmaň diýip aýtdygy. Ýani bir adam bary tawanaýysy bar, bary tawanaýysy bolup elinden gelip durupda ýene garyplary, ýetimleri, dul zenanalary, diniň haýsy bir gerek bolup duran ýerinde öz dogan-gardaşyny arkalaşypda Şolara harç etmese, özüni heläk edip duran adam. O näme diýip? Şoň bu mala indi kem galjak. We seň yzyňdan kime nesip etjek bolda, sen öz malyň özüňe nesip etmedigi bolýar. Onsoň şu hewar ýaman zat. Hezreti Abdullah ibn Abbas razyýallahu anhuma diýýär, özüňi heläke oklamaklyk diýýär, Allaň ýolunda ölmek diýýär bu tada diýipdir. Belki şu diýipdir, ki sen Allaň ýolunda bermeklikden yza çekilseň, Şol özüňi heläk etmeklik diýipdir. Onam şo taýdan sen wagan hesap et şo wada, bak diýip bir ýerik bermeli bolupdyr. Sen ferezen hamana sen fikr et ki seň doganyň bar, öýlenjek. Öýlenilmän etýär. Hemsaýaň bar, öýlenjek. Öýlenilmän etýär. Şoňa meňzeş hemsaýaň bar, garyp, günorta geçmän dur. Şu zatlar sen tawanaýyň bolupdyr, sen şoňa kömekleşmeseň, Arkalaşmasaň, şoň yzy näme bolýar? Sätderset şu şahsyň özüne ölüm, ölüm bolýar. O näme diýip? Ol fesada çekilýär. Ol külen hanabadany goýup bar, ýok ýok ýere gidip işleme bolýar. Yzynda oglanşygy dindar etmeklik ol müşgil. Oňa tada özi bir garyba ýurtda dine görä ýaşamaklyk o bir müşgil. Üstüne kän zatlar näme döretýär? Muşkilat döretýär. Hezreti Aslem Rahimehullah aýdypdyr, biz diýýär, Kostantaniýe, şu diýýär, ýaňky Rumyň şu zatlaryň jeňine şereket etdik diýýär. Kafirler bilen musulmanlar bir sepde, olar öňünde, musulmanlar öňde, kafirler-de bularyň garşysynda şahba-şah bolup sepe durdular diýýär. Täze jeň başlajak bolup durka, şonda musulmanlardan biri Allahu ekber diýip aty bilen sürüp, dogruja kafirleriň leşgerine urup diýýär, şo baryp urşup, urşup, urşup diýýär, şehit boldy diýýär. Ondan gadar adamlar diýdiler ýa wiý, Hudaý Tagala özi Kuranda aýdypdy, Ve la telku bi eýdikum ile tehluke, öz eliňiz bilen öz elliňizi özüňiz heläk etmäň, bular özüni heläk etdi, özüni öldürdi kimi diýip aýtdylar diýýär. Hezreti Ebu Eýýub Ensary razyýallahu anhu, Pygamber sallallahu sahabasy şo jeň demişdik, onam şony şol arkaly aýtýan kebin görüpdi, derrew aýtdy, äý adamlar beýle däl, beýle däl diýipdi. Kurany özüň tefsir edip bolmaýar. Öz halanjaň mana berip bolmaýar. Bu aýat bize ine diýipdi. Bu aýaty siz form düşünýärsiňiz. Bu form düşündirjek bolýarsyňyz ki, meýdan jeňde kafirlere dogulyp-da barahym hemle etmekligi şu aýata şamyl etjek bolýarsyňyz, bu aýat bize indi, bu aýat oň hakynda däl diýdi. Bilä diýip diýýä, aýat haçan indi diýýä. Öňçä köp musulmançylyk bir garypçylykdan içjek, horlukdan içjek. Topýansa Medinä göçýä, jeňgi Bedr bolýa, jeňgi Ohud bolýa, jeňgi Handak bolýa, soram hulasa şu forum Fethi Mekke bolýa, indi tamam musulmanlyk güýçlendi-da. Şu inçe birisine kynçylyklaryň içinde, narahatlyklaryň içinde biz elimiz bagymyza, bakjamyza, ýerimize, ýurdumyza ýetmedi diýýä. Bag-bakja ýuwaş-ýuwaş, aý, näme berse berämeli elimiz ýetenok, zol jeň, zol jeň, zol leşgerkeşi. Onam şonda diýýär, ýagny ýer-ýurt Bagdatdamy dargap barýar. Indi musulmançylykda güýçlendi. Maslahat-da bolsa indi beter kän jeňe gitmesek, şu ýer-ýurtda munda bir abat etsek näçe ýyl bäri muňa ýetişilmän ýa diýip beren gürrüňimiz biz öz aramyzda ogrynça meşwere edemizde Allah tebarek we taala ştada siz jihady terk edip dünýä meşgul bolmaklyk şe heläket diýip aýtdy diýýär. We anfiku fi sebilillah Allahyň ýoluna harç ediň. Allaň ýoluna beriň. Ve la tulku bieydikum ilet tehluke öz ikeniňiz bilen özüňizi öz eliňiz bilen öz elleňiz bilen özüňizi helakete oklamaň diýýär Hudaý Taala. Ýagny siz eger dini umury jahat bolsun haýsy bir Hudaý bilen pygamberiň aýdan zadyna şony yza oklap siz dünýäni oklasaňyz Allah tebarek we taala näme şuňa helaket diýipdir. Onuň şu taýdan şu musulman dogan çyndan himmet etmeklik gerek. We harç etmeklige bar ahim çyndan ne gadar ki elinden gelýär şoň hakynda ele ýak çelmemeklik gerek. Hop, indi bir sorag, näme harç etmeli? Nä mygdar malyňdan bermeli? Ne gadar bermeli? Şunda sorapdyrlar Pygamber Hudaý salamdan Allah tebarek we taala şun jogap beripdir. We ýes'eluneke mâzâ yunfikûn kulil afu Eý Resul Huda senden soraýarlar mâzâ yunfikûn näme harç etmeli? Kulil afu, aýt şolara, artykmaç harç etildi. Ýagny zaruratyndan edafany harç etildi. Nägadar harç etmeli? Nä mygdar bermeli doganyňa, gardaşyňa? Aý bar-ýoguny bermelimi? Nä mygdar bermeli? Üçden birini bermelimi? Allah tebarek we taala bir tefsirde ulamalaryň aýtşyna görä, ştada ol bir zady ki artykmaçyň bolsa şony bermeli diýipdir. Pygamber Hudaýsa mübarek hadysiniň mefhumynda Hazreti Ebu Umama razyýallahu anhu rawy o aýtýar, Pygamber salam aýtdy, Eý ynsan, ol bir zady ki seniň öz geregiňden artykmaç bolupdy, edafaňda, bankda duran puluň bar, bir hemme ýerde duran puluň bar, şony harç etmeklik saňa gawy, harç etmesizlik saňa noksany, zyýan diýip aýtdy diýýär. Emma diýdi, özüňe gerek mygdarda ýygnamaklykda irat ýok diýýär Pygamber salam. Sen bir geregiň bar, tuýuň bar, ýagyň bar, unuň bar, bir özüňe gerek bir mygdaryň bar, sen diwar çekjek diýip ýarsyň, şony ýygnap ýarsyň. Sen haýsy bir dini umury harç etjek bolup bir sen ýygnanyň özüňe gerek bolup duranda ýygnamaklykda munda irat ýok diýip Pygamber sallam. Ýöne harç etmeklikde kime öwünçä öwütirmeli? Öz oglangyşyňa öwütirmeli. Ýöne sen şöwünçä şu öz oglangyşyňa iýdirmeli. Öz oglangyşyň dindar bolmaklygyna harç etmeli. Öz oglangyşyň kamyl hijaba girmekligine harç etmeli. Öz oglangyşyň manahym hor bolman halka elini sermeslige şoňa harç etmeli öwünçä bilen. O Pygamber sallam aýtdy diýýär ki, El yedul ulya haýrun minel yedis sufla. Ýagny hadysymyz ki berýän el alýan elden Pygamber şol gowy diýipdir. Ondan şu taýdan manahym Şol nagadar ki eliňden gelse şony bermeklik gerek. Hezreti Ebu Seýid Hudry razyýallahu anh aýtýar, Pygamber Hudaý salam diýýär, aýtdy diýýär, ýagny şu kadar tabşyrypdyr. Her kimiň artykmaç sawarysy bolsa bersin. Ýagny edafa duran motoryň bar, edafa duran maşynyň bar, edafa duran bir münüp beren zatlaň bar. Edafa du. Saňa geregiň-de ýok. Her kimiň artykmaç edafa sawarysy bolsa bersin. Her kimiň edafa iýer-içeri bolsa bersin. Pygamber şeýle şuny tabşyrdy, tabşyrdy, tabşyrdy diýýär. Biz ahyr gümän etdik diýýär, şu edafa duran zatda biziň hakymyz ýok, şu küllen garyplaň haky diýip düşündik diýýärler. Onda haýsyň kemaly yhlas we kemaly tewekkulla şu edafa artykmaç duran zadyňy Hudaý ýoluna bermekdir. Ýaňky bir tefsir. O bir tefsirinde gelipdir ki, Ve yes'eluneke mâzâ yunfikûn. Eý Resul Huda, senden soraýarlar näme harç etmeli? Kulil afu. Onda bu tefsirde diýipdir, afu diýýäni, ýagny nägadar asan bolsa şony harç ediň. Ýagny bir form harç etmeklik ki sen özüň zähmete düşme. Özüň beter gynçylyga düşme. Öz günäň şunda rahat bolsun. Ýöne ondan edafa bir saňa ýeňillik bilen bermeklik bar. Ýeňillik bilen harç etmek bar. Saňa bir agram düşjek bolup duranok. Şol mygdar harç et diýip diýýär. Hudaý teberek we taala aýdypdyr diýip. Ibn Abbas razyýallahu anhuma ol aýdypdyr ki, nagadar adamlar şu form sadaka berýärler ki soram oňa muňa özi muhtaç bolýar diýýär. Şoň hakynda şaýat indi diýýär. Kese nagat harç etmeli, edafaňyzy harç ediň. Bu form harç etmeklik bar ahym sen özüň ertir gün ondan mundan dilejek bolsaň, Allah tebarek we taala muny söýenak. Ol beýti şer farsy näme diýýär? Ki çeragy ke be hane rewas ber mesjid haram est. Sen bir öýüňe gerek bolup duran yşyk bar, sen wagyn özüň muhtaç. Sen bu Hudaý ýolunda ber mesjide bermeklik çeragy ke be hane rewas ber mesjid haram est diýýär. Şu taýdan näme mukdar bermeli? Bir tory bermeklik ki sen halka muhtaç bolmaly däl. Ebu Said Hudri radiyallahu anhu rawi, ol aýtýar, bir adam diýýär mesjide girdi diýýär. Hum görseň diýýär, bir dogry egin-başy ýok, dogry jurwal ýok, dogry balak ýok diýen ýaly küllem bir heýeti beter bir ýyrtygydygyräk. Pygamber Hudaýsalam adamlara diýýär, erşad etdi, sadaka beriň. Köýnek sadaka beriň, köýnek sadaka beriň Pygamberimiz tabşyrypdyr menberiň üstünden. Onuň üçin her ýerden köýnek gelmän durupdyr. Onuň Pygamberimiz ýaňky adam iki däne köýnek berdi diýýär. Pygamber Hudaýsalam talam ýa ýene diýýär, harç etmekge teşwik etdi diýýär. Ýaňky adam iki pygamber şoň ikiden köýnek beripdir-de, şoň birini çykar akanam diýýär, o-da sadaka berdi diýýär. Pygamber şoň edişini söýmedi diýýär, beren sadakany öwrüläp özüne berdi diýýär. Seň özüňe gerek bolupdy. Iki däne köýnek sen umuman adama gerek-de, sen biri kirlese o birini geýmeli. Ýani wede şyparym harç etmeklikge sen özüň muhtaç bolup, özüň halkyna el sermek bolsaň, Bul hem dogry däl musulman dogan. Onsoň şo taýdan harç etmeklikde bar ahym, näme etmeklik gerek şo ýaňky gürrüň. Özüňden artykmaç bolup duran zady bar ahym, şony bermeklik. Şol ol mugdary kesen halka özüň zada näme muhtaç bolmar ýaly. We hadysda-da şu matlapleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gowy açyklapdyr. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ýebne Adem, en tebdulel fadla haýrun lek, we en tumsikehu şerrun lek. Eý adamzadyň ogly diýip Pygamber sallam, Ki en tebdulel haýr, artykmaçyňy bermeklik saňa haýyr, we artykmaç bolup duran zady saklamaklyk-da saňa şer. We la telamu ala kefafin, o bir izafa bir hamana bir melamaty ýok seň bar ahim özüňe gerek mygdary bar ahim saklamaklyk. Her mygdar seniň özüň ehtiýajyň bar, ony saklamaklykda adama bir hiç bir kynçylyk narahaty ýok. Ýöne Pygamber näme diýýär? Webde bimen taul, ol bir adamlar ki şolaryň harçlary seň boýnuňa, Harç etmemesen öňçä şolary gözle diýýär. Sen şu sen kesekä bereniňden, sen näme etmeli? Sen özüňkini gözlemeli, öz doganyňy gözlemeli, öz familiňi gözlemeli, öz dogan gardaşyňy gözlemeli. Sen şu daş-töwerekde kim hor bolsa, merhele ýa şony gözlemeli. Ondan soram ýok, bu nagdyr adamda bolýar-da, bäzem piş gelýär, tarapyň bar, sen ötogmy dişinde zekat aljak adam ýok. Hemmejekleri baý, onda näme daş-töwerege bermeklikde, zat etmeklikde Onda bir irat ýok. Daş çöwrende ýakyndan ýakyn bar ahy näme etmek gerek? Şoň hakynda inşallah taala ýani mugaddem öwe tutmaly. Pygamber Hudaý salam aýtýar, ynsanyň günäkär bolmaklygyna şu gadar kafi ki her bir mahlugy ki şonda haky bar, şony zaýa etsin diýip. Ýa sen şoňa itiň bar. Seň sygryň bar. Seň öýde bar pişik ýa mişiň bar. Şoňa meňzeş towuk çüýşäň bar. Bäri başy. Onuň başy anna oglan-uşak, zenan, dogan, daş-töwerekdäkiler bar. Ke şolaň harzy seň boýnuňa, şolaň harzy seň boýnuňa bola-bola ýene-de sen barany töweregiňi gözläp ýa gysyp saklap, öz daş-töweregiňdäki hor edip saklasaň, adamzadyň günäkär bolmaklygyna şol bir ulakan bir kafi zat diýipdir. Onuň şu taýdan daş-töweregiň hakyny ödemeklik gerek. Sahaba rowaýat etýär, Salleýtu wera'n Nebi sallallahu aleýhi we sellem bil Medinete el asr. Pygamber Hudaý salamyň diýýär, yzynda ikindi namaz okydyk diýýär. Pygamber namaz okaýany şo, yz ýandan çalamjak diýip metjiden çykyp gitdi diýýär. Indi adamlar bir otana atlap, bir atlap, şo duran pygamber metjiden çykyp gitdi diýýär. Oň sahabalar bir geň galdyk diýýär, pygamber näme bolduka? Näme iş bolduka? Şuparym howlugyp çykyp gitdi metjitden. Oň barypda öwrülip soram gelýä. Soran bolsam adamlaň marahym Pygamber Hudaýyň şeýdip bolupdy çykyp gideni geň göreni aňlap, Pygamber aýtdy diýe şeýle şeýle öýde bir bölek gyzyl bardy. Şo ýadyma düşdi. Şo şo tada du, şu wagt harç edilenak, özi edafa bolupdy. Gitdim şony Allaň ýoluna bermeklige diýdi. Ýani Pygamber Hudaýam şu gadar Ýagny şoň ýanyna bir zady gelse, şony edafa bolup duran zady behiç ony maňa saklamardy diýýär. Hem çynaniki Pygamber Hudaý salam ýaňky öljek wagtlarynda şo tada Pygamber Hudaý salamyň öýünde bir ýedi däne dinar barmyşdyk. Ýene ýedi däne sekgeý tala barmyşdyk. Şu öljek öljek wagtlarynda golaýrak bir bir kun bar, bir gün bar. Oňam şonda Bibi Aýşa diýýär, şony diýýär, sadaka ber şony diýýär. Bibi Aýşa Pygamber şony aýtdy, özünden gitdi. Bibi Aýşa radiyallahu anh Pygamber meşgul bolup Şol garaz baryň timardary edip, Şoň bana habardar bolup dursun, ýadyndan çykýar. Pygamber ýene bir huşa gelende, şony berdiňmi? Ýok, ýa Resulallah, saňa meşgul bolup beribilmedim. Pygamber şony bar sadaka ber şony diýýär. Bar Hezreti Aliň öýüne iber şony diýýär başga bir rowaýatda. Ýa bolmasam ýene-de özünden git diýýär. Soň ýene huşa gelýär. Berdiňmi şony diýýär. Ýene şu forum şeýle zol-zol Pygamber şony tabşyryp, ahyrda şony bana iberdipdir. Ýani onsoňam-da şol öljek günde Hezreti Aýşe razyýallahu anha indi şo öýde näme bar, näme ýok, ol-da o zatlaryň pikirini dämişjikdi ýani. Ýa şol birini alyp galaýyn men öýe gerek bolup duran zat. O jüre gürrüňde ýok. Pygamber şo gün öljek günde bar ahyryn duşenbe güni şonda ýaňky öýde çyra ýanypdy, çyra gerekdi garaňkylyklarda. Şo çyraň-da bar ahyryn bolan-bolan bar ahyryn bir häkisi ýokmuş eken içinde. Şu bu zabany emruzi aýtjak bolsaň Şo neft diýen ýalak şoň bir ýakar zady ýok bolupdy arasy. Şony hemsaýa iberip, şo suratynda bar ahym Pygamber Hudaýsalam dünýeden gaýdypdyr musulman doganlar. Onam şo taýdan inşallah taala hemmet etmeklik gerek. Her bir mygdar ike biz bar ahym başarsak Allah taalaň ýoluna harç etmeli, edafaňy bermeli. Şu günki gün bar hesap et nagadar mal käneler biziň aramyzda bilýäňmi? Nagadar mal käneler. Emma çonki mal bihut ýere harç bolýar, muhtaçlar gülmegin känelýär. Ýöne şol bişde şu daşa gitýär. Şuňa meňzeş bir gerekýä zatlar harç edilýär. Ýogam saňa gerek bolup duran öýüň bolsa giňiräk salsaň muşkil ýok. Emma şu bihut zatlara harç edilýär. Da bir nama, ýene bir zat. Halyňky bar ahym hemsaýasy otada garyp otyr, hemsaýasy öleni bilen gezip ýör. Hemsaýasy bar ahym işsiz gezip ýör. Şoňa meňzeş Nagadar gawudan gawulyklara harç edip, oň berekedini hem dünýäň abat boljak hem ahyradyň. Emma gynansak-da, o zatlar bihuda harç bolýar. Onuň hakynda-da iňki ulakan muşkil nirde biz ulamalardan, mütäessifana gynansak-da, ella maşaallah, köplenç ulamalarda-da şu zatlara, şu zatlaryň hakynda olgu däl. Şu zatlaryň hakynda olgu däl. Öňräkde bir ahunyň biri bir däne jaý salypdyr diýýär. Olam häk häşrişleri, häşrişleri bar. Ýagny ýer sandyrany häşrişleri ile bar-da. Ýagny ýer sandyrasa-da häşrişlere barsa, sekiz rişlere barýança sandyrap ýykyljak ýerlerden. Olam o ýaňky barahym bir jaý salypdyr. Täze äwwelim bar şo jaýlaň bar-a mantaga gelip beren wagtlary-ha. Olam ol dil ýüwrüräň biri barypdyr, tagsyr munyň näme diýipdir. Onda munyň häşrişler diýýän o. Häşrişleriň näme bolýar, onda tekiz rişterden ýer titrese-de, onda-da bi ýykylmaýar, şeýle bir gaýym jaý diýipdir. O-da diýipdir, tagsyr diýipdir, tekiz rişter ýer titrese, millet öljek bolsa diýipdir, sen bir özüň galsaň, sen kime ymam boljak diýip aýtýan oňa. Sen kime baş boljak diýipdir diýýär-de. Indi bagan, hop, o zatlaryň bir şerem bir irady ýok gaýym edeniň. Emma sen şu günki gün ulamalaň-da illa maşallah şu zahyra harç edip, nama harç edip, ýene bir zat edip, Gynansak-da başdaky musulman lar iki elini daş çöwrüne ýaşa kesipýärler. Olara olgu dä. Şola olgu bolsa sadadan sada etse millet bu zatlary harç etmäň, bihuda harç etmäň, beriň Hudaýyň ýoluna, dogan-gardaşyňy gözläň diýse, özi amul bolup aýtsa gowur asyljakda. Emma gynansak-da şolaň hakynda-da beter biziň aramyzda kemçilik bar. Allah teberek we teala towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.